Türkiýede Türkmenistanyň raýaty ýaňy doglan bäbegini pinjireden zyňdy. Munyň bilen bagly 22 ýaşly denany bilkatlaýyndan adam öldürmek aýplamasy bildirildi. Sol bir wagtda Sevara Bahramowa özüne ýönkülýän itmesi reddedýär. Türk mediasynyň maglumatyna görä hadise 31-nji ýanwarda ýerli wagt bilen 1 sagat 4 töweregi Stambulyň Bahçeli Evler sebitinde ýüze çykypdyr. Talat Paşa köçesiniň ugrundaky jaýyň pinjiresinden ýere atylan torbanyň içinden bäbek tapyldy. Munyň üstüne açan goloýdaky adamlar destine polisiýa habar berdiler. Sebite gelen polisiýa ýaňy doglan bäbegi sol binada tämizleýiji bolup zähmet çeken Türkmenistanyň raýaty Sevara Bahramowanyň dıňandygyny anyklady. Maglumata görä ol çağısı doguldygy destine onu torba dolap zyňypdyr. Ýaňy çağı dogrundygy sebäpli keselhanada bezergi berilenden soň Bahramowa sonra üçin yerli polisiýa idarasyna eltildi. Ol çağanyň ilki ölü doglandygyny, sondan soň gorkup onu zyňandygyny aýdypdyr. Men göwrüldigimi bilmeýärdim. Birden ağrılar başlandy. Sonra da çağa doguldy. Bäbek öle çykdy. Men gorkup onu torba saldym we aşagda goýup gaýtdym. Aýplamalary kabul etmeýärdim. Men öldürmedim. Diýip Türk mediasynda Bahramowanyň soragdaky sözleri getirilýär. Bundan soň şüpheli Bahramowa Bakırköýdäki adalet idarasyna getirildi. Sud bilkatlaýyndan adam öldürmek aýplamasy boýunça onu tutuk astyna almak hökmüni çykardy. Egerde sud dinlenişiniň dowamında onuň günäsi subut edilse, Türkmenistany denana 9 ýyldan 20 ýyla çelini türme tutuklugy berilip bilinär. Azatlygy yerli polisiýa we adalet idaralaryndan Bahramowanyň ýyşy bilen bagly häzirlikçi maglumat almak başartmady. Bu ýagdaý boýunça Türkmenistanyň Stambuldaky konsullugy bilen hem habarlaşyp bolmady. Azatlyk Bahramowanyň soňky ykbalyny ýerlemagy dowam etdirer. Türkiýe wiza düzgüniniň ornaşdyrylmagyndan ozal Türkmenistanlylaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alan esasy uğurlarynyň biridi. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň 2023-nji ýylyň ýanwarynda çap eden soňky sanlaryna görä, ýurtda Türkmenistanyň 200 000-den hem aşyr aýaty kanuny esasda ýaşaýar. Emma habarçylarymyz bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenleriň hem has köpdigini aýdarlar. Sol bir wagtda Aşgabatyň haýsy tasynda Ankaranyň geçen sentýabrda Türkmenistanlylar üçin 15 ýyldan gowrak wagt dowam eden 30 günlük wizasy syýahat düzgünini ýatyrmagy, türkmen wekilhanalarynyň hem raýatlarynyň pasportlaryny täzeläp bermezligi, Türkiýede onsuz hem kyn şertlerde ýaşaýan we işleýän bir kanun türkmen migrantlarynyň köpüsiniň gün güzeran aladalaryny kynlaşdyrdy. Bu ýagdaýlar uğruny ýitiren, çykylgy gözleýän köp adamyň her hili huply işlere baş goşmagyny durly sebäplerden sol sanda käte öz janlaryny kast edip ölmeklerine hem getirýär diýip Azatlyň Türkiýede habarçysy Ahmet Rahmanow belleýär. Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlylaryň ýagdaýy soňky wagtlar barha agyrlaşdy. Esasan dokumentlary düzeb bolmaýanlaryň, dokumentlary düzeb bolanlaryň da işleme haklary ýok. Medisina hyzmatlaryny aljak bolsalar, öýren gymmat düşýär. Dokumentlary düzeb bolmaýanlaryň bolsa hiç sada haky ýok. Hatta daşara çykmany gorkýarlar sebäbi pasport kontroly düşäseler, tutulýarlar we deportasiýony sentrlara alkydylýarlar. Şol sebäpden türkmenistanlylar işläp ýören ýerlerine tutunýarlar, işlerini ýitirmejek bolup. Türkiýede ýaşaýyş gymmatlaşdygy için işsiz galanlar ýa-da işlerini ýitirenler garzlara girýärler we gyn ýagdaýlara düşýärler. Şol ýagdaýlar jenaýat işlemäne ýa-da özlerine ziyan ýetirmäne sebäp bolýar. Soňky ýyllarda Türkiýanyň medeniýet serişdelerinde türkmen migrantlarynyň ady bilen çykýan jenaýat habarlary ýygyderli çap edilýär. Türkmen hökümeti we media serişdeleri ne bu jenaýatlar, ne de daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň sany barada maglumat berip mesele gozgaýarlar.